Adam är-de bolsa, heleý-de bolsa, hemsaýa-da bolsa, obagara-da bolsa, karment-de bolsa, karger-de bolsa, işinde we gezip ýörşünde adamyň päli salym bolmak gerekdir. Içiň salym, nygmat baka gadryn bilmek, Şu nygmat baka gadryn bilmek näme bolýar şi? Nygmat baka gadryn bilmek diýdigi, şondan istifade edip Elhamdülillah diýmek, mesirgemesizlik, başga kişini horlap kiçeltmesizlik, nygmatyň içinde bolansoň başga birine zulm etjek bolmasyzlyk, Başga biriniň aýbyny açmasyzlyk, mesligi göterip gezmek. Muňa diýýärler nygmatyň gadryny bilmek. Araplar muň adyna şükür diýýärler. Emma nygmat baka, päli harap bolsa, Wä, bi şerigim iki bolup tükän açypdyrlar, bi şerigim. Indi muň ajap ýol, men bu göl ikisi-de bileje pullanyp barýar. Men bir zat edip, muny utsaýyn we bi kenara sowulsyn. We päl harap boldy ki. Bereket gitýär-ä onda. Ýa däde dünýeden geçýär, mal bölüşmeli. Içinde doganyň biri. Içinde doganyň biri, ýa erkek, ýa zenana. Hä, men bir ýol geleýin, ony kenara sowup, özüm alaýyn diýip, bir pikir üýtgediberse, päl harap boldy, bereket aýyrýar. Päl harap boldy, bereket aýyrýar. Şaýat maly köpelsin. Oň malynyň köpelenligi Eýni bir adam bolar, özi hordur, ýöne dert bolansoň çişipdir, şo jürek ýöne çişdir, gany ýokdur, eti ýokdur, ýalandan çişdir. Oň malynyň känligi ýöne çişdir, oň berekedi ýokdur. Şuňa mal kän diýip dagy daşyndan dagy.